بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka dönem ve hayrat ve ihsanat edilyen olsa Allah Teala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Ey Müslümanlar, insanların beyleki mahlukattan tefavut edişi halık, bir seri alemler Huday Teala halk edipdir, bizim gözümüzün alınna, heyvanların arasında fark bolşy halık, heyvan bilen insanın arasında da fark bolşy halyk, insanların arasında da fark var Müslümanlar. Yerin yerden, ärin ärden farky köp. Bu müşkiller sözleşen neden bolar? İnsanın hemmesi kepliye, Hudaýyň düşmany bolsun, dostu bolsun, kepliye. Ýöne şolaň erzeşleri, ýaşaýyşy, hedefi, niyeti, agybety fark etýär Müslümanlar. İnsan hemmesi yerin gözünde öz günahın şoğunun izinde gezmeklik bilen ama bir sürü zatlı adamlardan sayılıyor şonu. Dünyada bir zatlar zendegiğine getirsen dünyada ösüşün yalık, kenzade ekbersen hedefine yetmek bolşy yalık, din o diyanette de yaşamak şeyle Müslümanlar. Hazreti Mevlana aytýar: Emruz kesi mehrem esrar nist. Ma tecrübe kerdiyim, kesi yare kesi nist. Biz tecrübe ettik diptir. Dost yani çın dost, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın vaktine geçti gitti. Çınnan dost ba, yöne beter az olansan yok diýip Her merdi şotur savar Oveysel Karani nist. Her şişeye goldrang aqiqi Yemeni nist. Yemen taraftahi var aqiqi Evdevliya daşi bir bahaldaş. Her daş görenin bilen rengirak bolsa Yemenin daşi yerler. Ya her bir sakkarrak adam bolsa öyle de düyemin beren bolsa çöl yerde bolsan Hazreti Oveysel Karani dip ayağından tutup başarmayan. Her sengu goli goher nayap ne gerdet. Her Ahmedu Mahmud Resul-i Medeniniz aleyhissalatu vesselam. Her kim adın Ahmet takanı bilen Peygamber dip bolyam şoňa. Peygamberdäki görülen ýagdaý şonda görübilýär, ýok bolmaýar. Esim xandir raw musammara bejuy mehbebaladan ne ender abejuy. Hazret Rumi aýdýar: Hiç nami bi haqiqat didi Yaze gafur lame gul çiğdeyi gulliyanın bilen tasviri geliyem öňe isi geliyem şoň yok. Esim xandir raw musammara bejoy. Bize bir ady aýdylanlar şu adyň aňarsyndaky haqiqatyny ýörimek gerek. Mehbebaladan ne ender abejoy. Yerin gözüne bir azajyk suw ýaty. Ayın aksi düşýär şoňa. Şu asl aymış yok. Başka yerden mon akas bolýar. Müslüman ne şeyle Müslümanlar. Bize Müslüman diýipdirler. Müslümançylyk fark edýär, Müslüman fark edýär. Müslüman biz
Emma musulmançylyk Qur'an-ı Kerim'in aýdýan zady. Maňa Qur'an nip bolmaýar, maňa musulman. Emma musulmany ýaşajak bolsaň Qur'an-ı Kerim'in iki däne jildiniň arasyndaky bernama. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın 23 ýylyň içinde can ýakyp kullu zindigisini Qur'an etjek bolup, zinde Qur'an bolup ýaşan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şoň bernamasy maňa gelse, men şonu musulmany bolup ýaşaýan. Adam bilen bernamam dengelýär. Yani meselen size hyýar diýip mowz berseler, zaty meňzeş bolany bilen aňardaky fark edýär. Biz de şeýle musulman dogurly. Bir ölen adama wagtym geçip barýar. Bir ölen adama pent berme diýipdir. Çünki Ebu Cehl iman getirjek adam däl. Ba merde Huda penceme yefkan çon Emrut. In cisme halilast ka ateş zedenin ist. Hudaý Taalaň söýen bendesi bilen ýaga bolma, dergir bolma. Onu otlap boljak zatdadyr o Hudaý Taalaň dosy. Ahyrkysa da hoşnut neşo düşman eger kert mehabbet xandiden cellat ze şirin sohani nist. Bir nefer edam etjek bolup tu gülýä saňa wakyp, o saňa rahmedik gülenak, iştiçken awunjaň görüp. Bu gurrunlar näme diýip agzyanym jalasaň ahyrnaky dersten çyrymaň musulman dogully. Bu gijede bir mohem gurrun agzajak bolýar. Asl musulman bolup ýaşajak adam zindigisine getirmeli bolar. Ýalňyşyny boyun almaly bolar. İmanly ýaşajak diýip bernamasyny goýmaly bolar ey musulmanlar. Emik gurrun. Hemmesin bu gijede aýdyp bolmaýar, kan bernama geljek heftelere galjak. Umidim wa imanyňyzyň hormatyny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a mehabbetiňiziň hormatyny ejra eder, täsir eder, amel eder, haridar tafalar şu gurrunga diýip umid edýän ey musulmanlar. Bir wagt Hazreti Yusuf Aleyhissalam özüňiz bilýäňiz Zulayha meni öz fitnesine salýa. Zenak çağırya, fahşak çağırya, tövbe etmedik wagtyny. Şonu Hazreti Yusuf Aleyhissalam bilen Hazreti Zulayha omup tövbe etmedik wagtyny padişah tutýa bular ikisini otokda. Şonu Hazreti Yusuf'un üstüne oklaya tamamı günahkarçılıkları, tamamı biderekçilikleri, kan hıyanatları üstüne tönkapdığı Hudaý Taalaň kudreti bilen bir çağa keplemeni durýar. Hazreti Yusuf diýen işim ýokdy, özi geldi. Zulayha diýen meňe tajawuz etjek boldy, hıyanat etjek boldy. Şonda bir çağa keplýär. İn kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin. Eger ewden ýyrtylan bolsa belli zat Zulayhanky dogry bolýar. Eger arkadan ýyrtylan bolsa Yusuf'unky dogry diýip bir gunnakdaky çağa kepledi diýär şonda musulmanlar. Bu gurrunlar ýadymyzda saklaýly. Sonra Hazreti Yusuf Aleyhisselam Mesir'in padişahı bolanyny şeýle taxtda otyka bir wagt Hazreti Cebrail Aleyhisselam geldi diýär ýanyna. Ey Yusuf, şu hıyavanyny ýörüp barýany görýärmi diýdi. Onu görem tanymyan, görýär ýa-ni tanymyan. Onu häki gunnakdaky çagy ke saňa iffet bilen, paklyk bilen, arasalyk bilen şahit boldy. Sen damanyň paklygyna şahit bolan çaga diýdi diýär. Şonda getirin diýip Hazreti Yusuf Aleyhisselam kan ikram edýär. Oňa şonu Hazreti Cebrail Aleyhisselam aglady diýär. Ona näme aglayan? Ona ey Yusuf, sen bir sadece musulman, sadece adam, insan, mahluk öz iffetine, öz qadasatyna şahit bolwaty hala şonu şeýle ikram edilýär. Emma bir bendeýe musulmanyke gije gündüz Hudaý Taalaň ullapdy, secde bilen ullaya, aç gezmeli ýerde aç gezýär. Başga ganullarda ýaşaýyşyna getirjek bolýar. Hudaý Taala näzire paý bererkä, özüne hormat edilip duha diýip şey diýdi musulmanlar. Umidwar bolun. Bi Hudaý Taalaň ullamaklygyňyz, ewünde eňilmekligiňiz bişek kıyamatda kan derejeleňizde kan hoşlugyňyza goşulmaklyga sebepdir ey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek 25 ýaşyndaky ýagdaý.
geçen hefte muqaddemesi geçipdi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mehriye tafı bilmeni gariplik bolan soň Şam şerife ticarete gitti. Hazreti Hatice radıyallahu taala anha da ondan himayet etti. Ýöne entek izdivajyň gurruňy ýok. Ýöne Hazreti Hatice diş görüli belli zat ahir zaman Peygamber bilen izdivaj etjek Hudaý tarapdan bir diş bilen ilhamat bolupdyr. Ýöne entek milletiň arasynda gurrun bolanak. Munna aýdyň Hazreti Hatice hiwere Qurayşlyň ulukhan Abdulmuttalibiň deňindäki adamlar Qurayşyň taýfasynyň ulukhan baştaklary sanady da Qurayş agzy gözdelýän adamlar otokda otyka şoňa garşy aýak uzatylmaýan adamlar heýwere ihtiramly hormatly mala mulukly şarafetli izzetli baştaklary hemmesi Hazreti Hatice'ň bir gudaçylygyna geldi diýipdir. Näme diýip Hazreti Hatice bejer gelşikli zenanady, hayaly zenanady, zeren zenanady, hem nesebi paketdi, hem şarafetlitdi, hem de maliken. Hem mezadi bir zenanada bolmaly ýagdaý şonda bolansoň, Qurayşyň ulukhan baştaklary Hazreti Hatice hasegary edip gudaçylyk agzardy. Hazreti Hatice de etmerdi diye. Öze zaty bir biderek ýagdaýlar, biderek ahlagy söýmerdi diye Hazreti Hatice radıyallahu taala anha. Hatta kan mal orta atardylar. Ebu Cehil da Hazreti Hatice geldi diye da. Emma Hazreti Hatice Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mamulasy tamam bolup düýäni özüne bagşlandan soňra Nefise diýen bir ýoldaşy we hademy we boýdoş hesabyna şoňa bar ibraz etdi. Ey Nefise, şeýle bir gurrunma. Ahir zaman Peygamberi diýişimde maňa nikalýärle şoň gurruňyny agzapdyr. Ýöne şunu näjere izarlap bolar, näjere şunu gurruňyny açyp bolar. Ona Nefise diýen zenany men özüm baraýyn diýipdir. Ýöne sen tarafdan gelýänimde bildirmäýin, men Muhammediň ýanyna baraýyn aleyhissalatu vesselam gurrun açaýyn. Oňa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gelýär. Ey Muhammed sen näme narahat, näme zat sen izdivazyň ewine geçýär Aleyhissalatu vesselam, näme diýip öýlenip bilmeýän, toý etmeýän. Onda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, öýlenmek bir ulukhan zat ey Nefise. O bu hatil zat. Ve izinle durmak gerek. Öýlenjek diýende öýlenmäň harjyny tapmak gerek. Ondan sonra da zendegiň kynçylygy we o da gerek. Men oňarmaýan diýdi. Amadegim ýok. Onda bir zenana bolsa, maly da kän bolsa, hem toýun hazinesini mutahemmel bolsa, boyun alsa, özü de sen bilen toý etjek diýse, sen kabul edersiňmi diýende Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kabul ederin. Ýöne o hoşbähtini, o hormaty, o ihtiramy kim eder maňa diýdi. Ahir zaman Peygamber toý etjek bolýar zat tapanagy musulmanlar. Yusufyň arzuwysy Yakup ýanyna, söýgüsi bagryna derdi janyna, kimin gadyr wadyr çarhyň ýanyna Yusufy gul edip satdy ýarallar. Peygamberler şeýle çekipdirler gynçylyklary musulmanlar. Sonra Nefise gelýär. Hazreti Hatice gaýtdy şeýle diýär. Ola razy ýöne toýun harjynyň gurruňyny diýär. Mehriýän tafamak muň öhdesinden gelmerni waýtýar diýenne. Hazreti Hatice radıyallahu taala anha muň arasyndaky gurrun dogurlaya mehabbet geçýär. Hazreti Haticeň mehabbeti Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gelýär. Bir ýüregi jaýlaşýar. Men dogurlar nip gaýtdy Nefise diýen zenana Peygamberimiziň ýüregini jaý etdi. O tarafdan Hazreti Haticeň de ýüregi jaý. Munna aýdyň Hazreti Haticeň dädesine Huwaylid diýerler. Huwaylid bilen Abdulmuttalib ikiz pesaramu. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen öz garnaş bolýar. Hazreti Haticeň 4-nji arkasy Qusay diýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň 5-nji arkasy Qusay bolýar. Aňarsy bir. Ondan sonra Hazreti Hatice bir muayyen bir wagt belliye, bir amusy we oňa Amr ibn Asad diýerler, bir pesaramusy we oňa Waraqat ibn Nawfal diýerler. Şu iki däne şahsiýeti iweriýe gidin. Şu Muhammed öýlenjek diýen bolmaly Aleyhissalatu vesselam menden habar aldy.
gidin şoňa aýdyň, kynçylyga galmanjyk, hazine etmäni, rahatçyk öz näme salah bilen familleri bilen haýsyny intikab etjek bolsa öz garnaşlarynyň ulkan adamsy bilen gelasynyp Hazrat Hadice Waraqat ibn Nawfal bilen Amr ibn Asad diýen emusyny berýär. Bu gurrun Abu Talib'in ýanyna barýar. Abu Talib da beýleki dogallaryna aýtdy, hemmesi gaty narahat bolýarlar. Näme narahat bolýar? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýekije öz eýmaşy bolmaly, o eýmaşyda dogur pitinne ýamasy wazady we Peygamberimiz inneşin damat diýip godaçylyga äkider ýalyk, ýanymyza äkider ýalyk bir däne dony ýok. Abu Talib'in de hanawadasy beter garyp bolan soň ona evermäne ýagdaý ýok, hemmesi narahat boldy diýe. Hadice gelip tu şarafetli, sanady da Qurayşa bolýar diýmedikden ana. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň öz narahat bolup oturan bolmaly. Haýzy könek bilen gideýin Hadijaň üstüne diýip. Şo ýagdaýda Hazrat Abu Bakr Siddiq Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň oglanlykdan doýasy geldi diýe. Sonra di, ey dostum Muhammed Aleyhissalatu vesselam, ey behterin insan, yüzüň hewara gam görünýär, narahat görünýär, näme ýagdaý bar, näme narahat bolýan sen? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ey Abu Bakr, şeýle gurrunma. Hadice maňa sargy diýberipdir. Godaçylyga habaryny alamdan soňra kabul edipdir. Indi de meni çagyryp men şoňa eltmäne maly mülkde hap bitin könegim ýok şoňa geýmäne. Şoňa narahat diýdi. Şonda Hazrat Abu Bakr Siddiq aýdypdyr, ey Muhammed diýipdir Aleyhissalatu vesselam, sen gammolma? Sen kakan Pahir Abdülmuttalib men ýanymda bir miktar maly wady. 1000 däne dinar gyzyldan bolan sekke, 1000 däne dinar kan bahaly parçalardan bir de tiküllüren bahaly köneklerden men ýanymda goýdy. Muhammed'e habardar bolarsyň Aleyhissalatu vesselam. Ahyrda da bir işe yarar, bir iş bitirjek bolar, bir zat etjek bolar, şonu eltde beradip maňa aýtdy, tawşyrdy, men şonu getireýin diýdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hoş bolup gitdi getir diýipdir. Şonu Hazrat Abu Bakr Siddiq bir halta dolu gyzyldan içinde 1000 däne sekke bar. Şonu getiripdir. Ya Resulallah, bila pul 2 däne de könek getiripdir. Her könek 500 dinar kıymatı vardı diye. Her dinar da bir miskal, yani 500 miskal gyzylın kıymatı vardı diye şu könekde ey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir şarafeti olar ýalyk getirip berdi, başga da parçalar var. Inni gitjek bolýarlar. Wagt bellediler. Şonda Hazrat Hatice radıyallahu taala anha öýünü beýledi, awadallady, padşahyň öýýal etdi diye. Hatta şu etegine bahal parçalar öýüne düşemäne durdy. Ey musulmanlar, ondan sonra Hazrat Hatice padşahyň öýýal edip öýüni awadallap bahal parçalar düşegedi goýup, hatta sinileri morwaritdan, jawaharatdan doldurup hademleri vardı diye öýünne. Özü poktopez etmeýän denana, şarafetli denana hadimlarynyň her gaýsyna bir sini beripdir, içi dol gyzyldan, morwaritdan, jawaharatdan. İşti geler diýipdir Muhammed Aleyhissalatu vesselam. İşti Muhammed girer, o bir ýagşy adam, o bir Hudaý Taala'nın ýanyna muhterem. Şoň hormatyna gaftan girik gaýdanla şun üsünden seçersiňiz diýdi. Hazreti Hadice radıyallahu taala anha. Ondan sonra şu akdeden gün, ezdevac eden günü şu hoşluň hormatyny tamamy hyzmetkarlaryň azad etdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da emusi bilen Abu Talib godaçylygyna barypdyr. Godaçylygyna baranda şu taýda bolýar diýenseň, ýene ýygyna adamy beripdirle. Abu Talib dogallaryny Qurayşyň ulkan adamlaryny gelsin inen nikah gyjak. O muğan resmi şeýlemiş. Şonda Amr ibn Asad Hazrat Hadijaň emusi hemme zady şoň tarapyndan kepleýän adam bolupdyr. Waraqat ibn Nawfal nikah ediýär, pesar emusi. Emma öz emusi bolan Amr ibn Asad Hazrat Hadija tarapdan keplemekçi bolup öýde oturýar. Şonu nikah gylýar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam tarapdan Abu Talib qymany durýar nikahny. Elhamdülillahi'llezî cealena min zurriyyeti İbrahim ve zer'i İsmail ve sebti Ma'd
ve unsur-i mudar. Hudaý Taalaga şükür bolsun. Bizi İbrahim peýgamberin çağalarından önübesen etdi. İsmail aleyhissalamyň neslinden Ma'at aňyrdaky arkalarına edip durşandan önübesellerden mudar diýen adamdan gaýdarlardan etdi. وَجَعَلَنَا hasanata beytihi. Bizi Beytullah Şerifin negahbany hadem etdi. Haramin saklap duran adam etdi. Ve bize bir hac edilip duran öy bizim ihtiyarımızda goýdy. Ve haramen aminen, bir emniyetli olan bir haram goýdy. Ve bize adamlara bir hukumet edip duran, adamlara kefi yordip duran adam etdi. Emma bi hutbadan sonra fe inne hâzâ ahî Muhammed ibn Abdillah aleyhissalatu vesselam. Şi Muhammed doğanım Abdullah'ın oğlu bir cavan oğlan ki la yuvazinu bihi raculun min Qurayşin illa racaha. Qurayşin her bir adamı, her bir cavanı bilen mugayese etsen hemme taraftan evveler. Doğur malla azza olsa fe innel mala zillun zail. Mal yani eyni bir kölgeyalak geçer gider ve yine de ayrılıp gider. Muhammed'in de aleyhissalatu vesselam men kad araftum qarabetehu. On näçeleliğini, qarnaşlığını onu özüňiz bilýäňiz. Ve agzadi ve kad khataba Hadijete bint Huwaylid. Huwaylid diýen adamın gyzy bolan Hatijany agzady şon guda bolmana näme ewinden bermeli bolsa mehriyeden, näme soňunam wagt berip soňunam beraň diýseňiz hemmesin biz öz malymdan kabul etýän, mene Abu Talib şoň emuzy kabul etýän ve Muhammed'i de özüňiz bilýäňiz hewere derejesi ýokary adam aleyhissalatu vesselam ve ayanda da hewere hatarlar men tehdid etjek diýip nikahyny gıýýaşydy. Sonra Hazreti Hatice taraftan pesaramus bolan Waraqat ibn Nawfal yani o da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın nikahyny kabul edip elhamdülillahi kema zakarta ve faddalana ala ma adawta fe nahnu saadatul arab ve qadatuhum ve entum ehlul lizalika kulluh. Kan mübarek gurrun ağzıya o hem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Hatice nikahlanýy açdy. Şonda Hazreti Hatice emusyna aýtdy: "Ey emum Amr, sen näşe nikah bir hutba goş, bir razylygyny bildir, o hem tamam" diýär. Şonda Amr ibn Asad da öz ballym Hatijany Muhammed'e jüftleýän zinanalyklygy aleyhissalatu vesselam ejaze berýänli şeýle ursat berýär. Ursat berenden sonra bir rivayette Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın arkasynda Qurayşyň hemmesi oturansaň, ulukan baýlar bolansaň, Qurayşlar täsir edip bir rivayette 400 mishal gyzyl berdi diýerler. Bir rivayette 500 mishal, bir rivayette de ma'rufnak tarihte 20 däne diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mehriyeti diýip kabul edildi diýär musulmanlar. Alhasıl Hazreti Hatice Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen nikahlanıp öz öýüne getirýär. Şonda Abu Talib bir däne düýesi bolmaly, şon damakçalakymda toy etýär, sadaka berýär, doga edilýär. Şu düýän sadakasy tamamlanandan sonra märeke dargyýa, toy bolýar, sadaka bolýar, doga edilýär. Jahiliyet wagty öz resimlerine göre. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilen Hazreti Hatice halwet edenne Hazreti Hatice öz hazinesi bolmaly, ambary bolmaly, içi dolu gyzyldan, kümüşden näme zadyky sermaye diýip saklap duran bolsa şonu otokda goýupdyr. Giň ambar şo hazineň ambarynyň agzyny açdy diýe. Ey Muhammed diýdi aleyhissalatu vesselam, men hoşum gelmeýär diýipdir. Her mugada sen mal dilesen, men ambarymdan sana mal berip, sen de ýüzüň men ýanymda kiçi bolup, mydam men ýanymda medyun bolup, memnun bolup, men sana minnet edesim gelmeýär. Şu malyň hemmesi senki, her mugada men gerek bolsa senden sorap alanymga berýän nip, bilin gaýym goşap men sen hyzmatkaryň diýip kabul etdi diýär musulmanlar. Şeýdip himayet eden Hazreti Hatice radıyallahu taala anha bu gurrun inşallah gelir ayında da Hudaý Taala'nın ýanyna nagat izzet tapşy, kudret tapşy Hudaý Taala nagat onu sileýşe musulmanlar. Dersine leýli Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da tapmandyr öýlenjek bolanna. Hemçinani kişi zamanında öýlenmek gyn bolýar, şomuga da gyn bolupdyr. Ey musulman, şunu bilin, taplo etten yazan alın. Her insan
Ümmet-i Eslamiydan näme kynçylyk çeken bolsa, şu kynçylyk Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın tarihinde başy. Yetimçilik çeken nawaza çekipdir. Yine vardat bolam nawaza bolupdyr, tohmet vurulan nawaza bolupdyr. Her zady ki mene musulman, size musulmanyň defesine musibet bolup gelen bolsa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y gelipdir şu. İnniştada dersini bir muhim gurrun aýtjak bolýan ey musulmanlar. Şu mahal Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de Aydiye Euzu billahi mineşşeytanirracim ve lekad arsalna rusulan min qablika ve cealna lehum azwajan ve zurriyye. Ya Resulallah, senden öňçäki geçen peygamberlerde hemmesi zenanasy da bady, çagasy da bady. Bir peygamber yok öýlenmedik bolsun. Bir peygamber yok mujarrat geçen bolsun. Hemmesini Hudaý Taala aýtdy, hemmesini öýürdük, hemmesine zenanasy bady. Çagasy bady, muvaqqat ýa hemişeki fark etmeýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sünneti diýilýär öýlenmek. Ey musulmanlar, şehwetin kontrol etýän adam bolsa, harama barmaýan adam bolsa, özü de arsgaly zady bol oňorjak bolsa öýlenmek şoňa sünnet. Gawatdan günahy barýan bolsa, şehwetin kontrol edip bilmeýän bolsa, ol adama öýlenmek farz. Jamiýede gezip beren jawan oglany ki saklap bilenak inheme fahşat barypdyr, özüni kontrol edip bilmäni, o jawan oglana öýlenmek sünnetdir. Oňa öýlenmek farz ey musulmanlar. Ya bir gyz oglany ki özü tahrik bolýan bolsa, oň izdivajy farz. Wa şoň izine düşmeklik de farz, dogurulajak bolmaklyk da farz ey musulmanlar. Der mugabel bir etiyady giredipdir biri. Etiyad ulukon etiyatlara giredipdir ki entek mewadyn tapmana başaranak. Kristaly giredipdir, şişe giredipdir. Öýünde de bir zenanasy diýişdirnek bolup öýün aýlapdy. Ey musulman, menden ýadygar alyň, nafakasyn oňalmajak bolsa, mewatda giredipdir, şişe giredipdir, kristaly giredipdir. Ol adamy öýlenmek haram. Sünnetde ey musulman, sünnet kime sünnet? Üsünden geljek bolsa, oňorjak bolsa sünnet. Şehwetin sakla bilmeyani, harama varjak bolsa farz. İzinle durup bilmeyecek bolsa, qaharını kontrol edip bilenak. Ey musulman, men bir jawan oglallary görýän, günne zenanasyny 50 defa talak diýýär musulman. Şol adam qaharını kontrol edip bilmeýär, öýlenmekli haram soň ey musulmanlar. Bir neferi ki halal çörek getirip bilmeyecek bolsa, ohdasynyň gelenak zenanasyny işletýär. Zenanasynyň iffetini satyp tenfuruşy etdirip öýüne aýlap bilen jawarlar wa olara öýlenmek haram ey musulmanlar. Öýüne wadalyjak bolup zenanasynyň tenfuruşy etdirip ustala bilen zenanasyny ertibat bagladyp ya öýüne aýlap giýjen bir wagtynda zenanasyny awar etýär, sen nämesin et, ırskal getir, iwiç getir, özü işlänak heleyden gaýra düşen erkek bolsa, olary nikah etýän adam da günäkar ey musulmanlar. Soramaly wajede şaraýatmy şo? Öýlenmek en nikahu sünneti femen ragiba an sünnet kim çyn musulmany sünnet. Mujarrat yekili Hudaýy ýagşy dip arasy gezip beren musulmany sünnet ey musulmanlar. Ya ma'şaraş şebabi men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ey jawanlar, belagata ýeten bolsaňyz, ohdasynyň ne geljek bolsaňyz, öýlenmek siz öýlenin diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Ýöne ştada bir gurrunma näme diýipşi biziň toýlamyz muwaffaq toý bolup bilmeýär. Muşkelken iktisadymyz gurrun, ijtimamyz gurrun, toýumyz gurrun, zindigilemiz gurrun ey musulmanlar. Emma biz muwaffaq bolup ýaşap bilmeýäs. Şu mahal Ostany Golestan, aşağımız derya, ýokarymyzda dağ belli, zat ilerisi gaýrasy belli. Ostany Golestana şu ýyl sala näçe? 1400. Näçe ay geçipdir? 9 ay geçipdir. Ýa Mehermada amar aldylar. Şu ýylyň evvelki 6 aýynda fakat Ostany Golestana 2000 dana talak bolupdyr. Bir talagy ki kanun bilen sebit şoda talakha. O zor bilen, ýymrunyň zory bilen 3 talak beripdi, ýene öýde saklap duran olan gurrun däl. Olara barsa şaýat 20 000 dana toýun şaýat näwet derse de hemmesi talak bolsun.
Şon bizim zeňimiz, bizim guşymyza jogap berýän adamlar milletin derdinin içinde yaşap beren adam bilýär musulman. Omuruna saçyn kökezmäni, omuruna bir defe yalan arlamany. Ey musulman, pek pihammaryň gelini bolup ýaşamal denanalar we gyzoglarlar wady. Bay aglap deňürýär, günne talak diýe. Men omurumda saçym kökezmedigim peýda etmedi. Ertiden taşama men haram gezip ben näzire men Hudaý Taala jogap berin. Ene matamda maňa diýe oňuş diýip aýtýar. Näzire oňuşmalça haram zat bilen nip şey diýip aglap, kullu omrum merge mutaharrik, murdy mutaharrik bolup zindegim geçip du haram bilen. Wagt men danışgada okuydum, danışgada da men saçym kökezmerdim, haram gezmerdim. Ýergözek gidip medrek aldım, ezdivaç etdim. Bir ömür 20 ýyl öz effetim sakladygym hiç bolu indi ertiden taşama binamusy edip zina edip ýatyp bänip aglap duran zenanalar bize baý musulman dogollar. Ezdivaçyň bazara gidakamda 1 kilo şirni almak ya 1 kilo miwa almak däl ki musulmanlar. Mesuliyeti wa insanyň köpsi ömrüni taýin etýär ezdivaç. 20 ýaşaýansaň enden bilen ýaşaýan. 20 ýaşaňdan soňra 90 ýaşaýansaň, eger Hudaý Taala ömür berse, ömrüň köpsi şo bilen ýaşamal. Gyzly bolsa ömrüň köpsi şo bilen ýaşamal ey musulman dogollar. Dert taşla, näme etmeli? İzdivaja muwaffaq ýok, az heýwara. Ya darga gidipdir, ya darga many bilen jamiýede bolup ýaşasa diýip musulmanlar aglyk bolup geçip barýarda. Has bolmasa haram lafızlar aýtmasa, talagy aýtmasa da mehabbeti ýok. Irtibaty nameşrusy bir taraf, zory bir taraf, enatasynyň eziyeti bir taraf, hyýanaty zawjayn bir taraf. Bulan gurun gelecek hefte gelýär musulmanlar. Ýöne biz şu jelesede fakat nämen gurun etjek bolýar? Hudaý Taala tawfik berse, Hudaý Taala köklese, Hudaý Taala bereketini berse şu ezdivaçyň üstünde bir gurun etjek bolýar. Ezdivaçy näme diýip muwaffaq bolup bilmeýär. Ey musulmanlar, evvelki bilmeli zat Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. 3 nefer we 3 şahsiýet ba, şu 3 tane şahsiýeti Hudaý Taala boýnally diýipdir. Salasetun haqqun alallahi awnuhum. 3 tane şahsiýet ba, şonu kömek etmeklik Hudaý Taala boýnally diýipdir. Bir Hudaý üçin wuruşup beren mujahet bolsa, kafir bilen wuruşsa, Hudaý Taala şoňa kömek berjek. Bir de bir neferiň eline berde bolsa, mukatep diýe, onu alimler bilýändir. Bir meblagy aýdypdyr, öz baýary şonu getirsen sen azat diýipdir. O da jany bilen öz azat ýaşajak bolup ýüzüne düşýän. Biri de وَالنَّاكِحْ الَّذِي يُرِيدُ الْعَفَافَ bir nikah etjek bolup, toy etjek bolup duran jowan oglan iffeti saklaýyn, arasy ýaşaýyn diýip, zinadan, haramdan saklanaýyn diýip, şo niýet bilen öýlenjege Hudaý Taala kömek berýär diýipdir. Biz her kim öýlenjek bolsa, öňçe niýetini dogurlamaly. Täke Hudaý Taala kömegi bolar ýaly ýaşaýşyna. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve enkihul ayama minkum ve's-salihin min ibadikum ve imaikum iyekunu fuqara yughnihimullahu min fadli vallahu wasi'un alim. Salih bendelerinizden izdivac edin diýipdir. Zinana salih bolsun, damat da salih bolsun. Hudaý Taala boýnalypdyr. Iyekunu fuqara, zat tapman oturan garip da bolsa yughnihimullahu min fadli. Hudaý Taala öz baýitjak diýe. Hasan baýitjak. Wan-nakih allazi yuridul afafa arasy ýaşaýyn men haramdan çekineýin diýip şonu ýet bilen öýlenmek, şonu ýet bilen çykarmak, şonu ýet bilen toy tutmak gerek ey musulmanlar. Öýlenmek diniň ýarsy diýilýär. Hasan diniň ýarsy bolýar. Niýeti salim bolmaly. Men iki gyzym satypdyryn. Näme niýet bilen satypdyryn? Tarafyň baýlygyny göz dikipdirynmi? Başga hedefler barmy? Bir oglan öýlenýär. Näme hedef bilen öýlenipdir? Näme hedef bilen intihab edipdir? Şu intihab eden taraf fakat awadarlyk diýipdirmi? Dinini gurrun edipdirmi? Malyny gurrun edipdirmi? Ey musulman, dertdir ey musulmanlar. Bir hanewadalary bilýän, gyzy durmuşyň ýaşyny ýetipdir. Maňa da bir olokon baýyň biri gelipdir. Gyzyň özü de aslan razydy. Gyzyň özü aslan ýüregine batanak. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, baýat habarnan mal gyzyň diýipdir. Bir nefer razy bolup
izdivac etmeli bolsa, bir nefer razylygyny gözlemeli bolsa, bir damat gözlemeli, bir de erusu gözlemeli. Ýaşylyň da näzäri möhüm elbetde. Onu din aýdýar. Ýöne bir hanawadalar bilýän musulmanlar gyzy bir hastagar gelipdir baýrak. Han gyzyň näzäri, han gyzyň bir izdivac edip şo bilen gülüp ýaşajagy. Şu gyzy tarafyň puluna göz tüküp, hatta porhallara gatnap izdivac etdirýän hanawadalar gördük ey musulmanlar. Doga berip, içirip, zat edip şoňa bolýar diýsin diýip. Niyet dogurmuş ey musulmanlar. وَالنَّاكِحْ الَّذِي يُرِيدُ الْأَفَافَ Arasda ýaşaýyn diýip toý edildim şey musulmanlar. Dinin ýarsydyr, şert-i şuruty bitse ýarsydyr ey musulmanlar. Biz evvel niyet dogry bolmaly ey musulman, meniki toý edýän, meniki gyz çykarýan, meniki öýlenýän, meniki gelin alýan. Oglum arasda saklanar ýaly. Gyzym bir teşkil hanawada berip, namard adamlaň, biderek adamlaň gözünden semli gözlerinden, namehremin gözünden, şehvetinden emin bolar ýaly. Munna da bir arkasyny himayet edip duran, gaýrat edip, muhafazat edip duran bir erkek bolar ýaly. Arasda olsun diýip çykarmak gerek. Arasda ýaşasyn diýip öýürmek gerek. Harama barmasyn diýip öýürmek gerek. Niyet möhüm musulman dogully. İntihapda da biz yine bir müşkellemizin bir intihapda da ýalňyşýas. Kan adamlar günay diýen musulman. Şu mahal izdivaçlan köpsi muvaffaq bolmaýany senin izdivaç etek gaçdy. 14 ýaşyndaky gyzyn heley bolmar ey musulmanlar. Intek üý saklap bilenak. Hanawadan näjere razy etsin. İçtimada ýaşamaly, görmeli, çykmaly toýlara, çykmaly ýaslara. Ulukon bilen näjere berhord etmeli, kişik bilen näjere berhord etmeli. Adamsa gahar gelende näjere mahar etmeli. Gülük gelse näme etmeli. Hemme taraftan Hudaý Taala hemmesine sekinet dipdir, hemmesine jawapgu dipdir. Senin izdivaç 10 ýaşa geldi diýeýin musulmanlaşma. 30 ýaşynda, o da 10 ýaşynda 20 ýyl fasala ihtilafy bar. Ondan sonra da men özüm ey musulmanlar, inşallah günahkar bolmarmy diýen Hudaý Taala gowulýar. Ýöne men öz tejribäme görä, öz gysgaça düşünüşime görä, 98% izdivac ihtilaf esenliğiken muvaffaq bolbilmeýär. Muvaffaq bolbilmeýär diýdim, mehabbetli ýaşabilmeýär. Wagt özdeňi malmalmışdyk. Şumada çellim bir jawanyka arasy 10 ýaş, 15 ýaş ihtilaf esenliği bar. 14 ýaşy hele edipdir, 13 ýaşy hele edipdir. Inni oňa işe öwretmeli, ola ýaň oglallykdan çykdy. Inni zindigiň näzire edar etmäne öwretmeli, 18-e ýetsin. Ey musulman, 20 ýaş däl ki, 20 ýaş aslyn agzylmýar, ýaşalykon hesap edilýär. Poktoja hanawadanla oňarjak, şo aýady da oňarjak. Adamsyny razy edip saklajak. Olarda ýürek ýokmy? İntihapda dogry durmaly musulman dogullar. Sen izdivaç etek gasypdyr, muvaffaq boljak bolsaňyz 17 ýaşdan etek zenana bolmar, entek tejribesi az. Näzire razy etmeligim bilen ondan şurim näwedini derset men görýän jawanyka ihtilaf esenliği we biziň ýanymyza narahat bolup gelýär. Bay aýtdyk ha, izdivac etmeke ihtilaf esenliği ekan, ay öz kelläme görä terbiýet beresim gelýär diýip bir waswasasy bar. Biziň öýümüziň jebine öwrensin diýip bir waswasasy bar ki, bolmaýar ay musulmanlar. O aýdylýan görüňler hemmesi puşdur. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň asl öz şeriýetimiziň towsiýesi erkadam bilen zenany hemsen bolmaly. Şeriýetiň aýtýanyna biterken ihtilaf esenliği bolsa 4 ýaş bolmaly. Özünden kiçik, özünden ýokary hatda hudud ýok. Şol Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 25 ýaşynda, Hazreti Hatice 40 ýaşynda, 15 ýaş fasile esenliği bolup durupdy, hoşbaht ýaşadylar diýe. Ýokary bolsa müşkil ýok. Emma kiçik boljak bolsa 4 ýaşdan defe geçirme diýipdir. 20 ýaş jawan bolsa 16 ýaşdan gaşyrma diýip biziň şeriýetimiz, biziň alamlarymyzyň berýän zady şeý musulmanlar. Birde baýlygyny göz tikilýär. Baýlyk Hudaý Taalaň elindedir. Garyplyk da Hudaý Taalaň elindedir ey musulmanlar. Porhana gatnap tarafyň baýlygyndan çyryp gyzyn alude edip mesnui mehabbetdir o. Gülüp ýaşaýan nädir? Gülýändir, yalandan mehabbet. İçiniň jyny bar ey musulmanlar. Sehrin etegine, sehre gereftar bolup şo adam bilen ýaşapdy. Bir wagt seherden açylan güni ihtilaf hanawadagy günahkarçylygy üstüne musulmanlar.
Yine bir baylıktan bir gurrun aydeyin. Cergananın Yekesavut diyen ovasına, elbette şayet şehir olsun yönü olukon ova deyip tanılıyor. Şonda bir beyik ostat geçiptir. Hazreti Ataniyada onun tasir diyerler. Kuddise siruhu. Hazreti Ataniyada onun tasirin bir olukon kerametlerinden evvella ağzattık. Mescid salanna Kabe-i Şerifani ussa bilmenuka gayrrak mı ka ilerrak mı diyenine Yekesavut'tan Kabe'ni koykazan adam Hazreti Ataniyada onun tasir. Kuddise siruhu. Bukhara Şerif'te okuyuptuqa Hazreti Qoçmuradağın tasiri bilen bir otaqda yaşaptır. Hazreti Qoçmuradağın şula bilen bilerek ahun moluptur yöne bir müddet Hazreti Ataniyadağın tasiri de ders veriptir, damıllaçılık ediptir. Hazreti Ataniyadağın tasiri beter dünyanı saklamasızlığa Huday berdi bizde bereyli. Elimizde mal üşürüp nämetsek 5 gün yalancı deyip şoňa hewas etdi diye. Qoçmuradağın tasir saklardı diye mali. İkisi ehle keramet. Tariben 120'dan önce dünyadan geçerlerden. Hazreti Qoçmuradağın tasirin kerametine aýsam, orsun bizim alimlerimizin şehit edip komünistlerin wagtyna her alim bolsa, sofu bolsa, namaz okuysa ekidip gumugur etýärlemişdik öz ýallaryndan. Helikopterden yere gaçyrýa, ekidip gara gömýä, ya bir dereden indirip göberýär ki etebi belli däl. Hulasa bizim hatta tup tank bilen tankın önüne koyup atıp pir edip hulasa kan zulümler ediliyor. Şonu şi ahulları, alimleri, mollaları, tutallarını bir otaqda zindani ediliyen bolmaly. Erti meselen ezam olacak edamı. Şonda bir kafir da vardı diye, şu kafir sonra gurrun meriyen. Bir kafir varmış, erti memur gelip ekitjek bolanny içinden özü bilen Hudaýyň arasynda diýipdir kafir. Ey türkmenleň ýykylýan ojagy Qoçmuradağın tasiri ýetişdi diýe. Dini ananmaýar ha. Şonda 20, 30, 40, 50 adamma hemmesini maşine mindirip dule diye otaqda ýökejek galy diýdi şon. Görmedi diye kafirler onu. Sonra gelip Ataniyadağın tasiriň ýanyna, Qoçmuradağın tasiriň ýanyna gelip Müslüman boldu diye Müslümanlar. Qoçmuradağın tasir olakon ehle keramet adam. Dünýeden geçecek bolanny Hazreti Ataniyadağın tasiri aýdypdyr. Ey Ataniyadağın özüne bir emek içenrek. Men aýyrlamdan sonra basım gellidir. Bir kudreti görersin dipdir. Bir neticeyi aýdaýyn sana. Ataniyadağın tasiri Hazreti Qoçmuradağın tasiriň jaýlanan görüp giýje barypdyr, ýzyna gaýdypdyr. Assalamu aleykum. Ya Qoçmuradağın tasir diýende jogap almandyr. Ikilenji gün baranna jogap almandyr. Üçlenji gün baranna jogap almandyr. Dördlenji gün gaýtjak bolanny şonu narahat bolup tasir sen innäňak men diýende şonna gabrdan ses geldi diýe lebbeyk diýdi. Ey Ataniyadağın ýol senki müştik. Şu gilýän maly sen geçirýän şu ýolmuşdyk. Men şu mahal maly mulkyny üşür zakaty jaýyna kerameti belli ehle keramet adam, dogry adam. Emma şu mahal 4-nji gün kabryň soalyndan çykdym diýdi musulmanlar. Senki ýolmuşdyk, ýygnama diýdi. Mal näme musulmanlar? İmana yarandan sonra, giymana yarandan sonra bir sakfi bolsa eteginde ýaşarýarlyk arzu ederýär dünýäde. Mähabbetli ýaşak geçip gitmeli musulmanlar. Pulu kan göz dikip durmaly zatdadyr ey musulman. Eger bir nefer ajaljak bolsa, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aşlyk çekdi. Ýene biride ejbar etmek däl. Oglany ejbar etip, ýa-gyzy ejbar etmek şeriatda dogurdyr. Ezdawajy muwaffaqda. Bir de türkmenler şuma sekke ýazyrýar. Täzeden märi. Ey musulmanlar, sekke diýeni kıyamatyň ýakmakdyr. Şu toyun özünde mehriyan berýän sawulşya. Hatta bizim Hanefi mezhepde gadim ustadlarymız şu mehriyany nesgi etmeklik ýokuş görerdiler. Adam näçe gün ýaşajagy belli däl. Bergi wal kalmasyn, toydan önce näme bolsa sawmal gitmeli. Ýoksam şeriatde wagtlar, muddatlar da etsen bolýar diýe mehriyany. Emma bizim ustadlarymız ay näçe galjaň belli däl diýip onu salah bilmerdiler. Indi sekke ýazyrýarlar. Hatta şu bajamede musulmanlar bir gyz oglan durmuşa çykypdyr. Tarih tevellüdi näçe? 1885-de 1885 mehzerde ýazyrýar sekke boýnalýar.
1385 tane sekkani nereden tapacaksan? Ona boynunda galıya. Mehriye Hasan vacip bolýar. Mehriye sen zenany öz ihtiyarynda goýsa seni öýüňe gelip zendegi ýetip başlady, mehriye vacip bolýar. Kıyamatda ne kadar mesuliyeti ve kıyamatda ne kadar bergi ol qalýa musulman dogollu. Sekkeden el çekeyleň, sekke agabeti yoktur. Yine biri de qıyın şarayet koymak. Şu meselelerden ey musulmanlar, qıyın şarayet koymaylyň. Jawan effetinden çirim, qıyzy effetinden çirim, şular hoşluğu mette nazar. Qıyın şarayetleri koyup 100 milyon, 150 milyonluk qızıl akmak, 300 milyon hazine edilýär biren tek toýlarda ey musulmanlar. Bir hana wadalar görýän, şolan qızıllary taqriban şayet 1 milyarda golaylasyn fakat takılýan qızıllar. Näme gerek zat? İzdivaç effetten çirim bir-birine veslet bollu dämi yeňiltmek. Azamun nisa'i barakatan aysaruhunna mu'natan neptir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. İnki zenanalan hoşbahti, bereketi kärrägi ayak düştü diýmeýär. Şo gelenden mer ırs saçyldy, şo gelenden mer saglyk da boldy, şo gelenden mer hemme zadyň işiň rawaş tapdy. Şo bereketli zenana ayak düşýärlerden boljak bolsaň aysaruhunna mu'natan qynçylyk aly bolmaşan aljak bolaňdy. Hazreti Hadijaň özü qızıl seçdi Peygamberimizin ewinden. Mehriyesin özüm mereyinliydi. O kişilikdedir ey musulman dogollu. Yine bir yerde toýdaky bolýan yaramaz ýagdaýlardan beter esrafkan bolýar ey musulmanlar. Her kim özü essin, umydym ma eder diýip, şu eleki bir-birine awaz bedel edilýän bir erzeş parçalar, bir erzeş iwiçkiler, şular bir biderek zat, hazine ber zat. Şunu aýrylyň ey musulmanlar. İltýän adam sadaka diýelsin, ýüzüne öwrülmek hedefi bolmasyn. Berýän adam da tawakkosy bolmasyn, sonra toýumda getirmer, şu awaz bedeller gawzat del. Eýne şumat ölik sadaka berilýär da bar akamda sadakasyny iýen kabul bolsun diýip çykyp gaýtýan, şonýalyk toý etmek şert ey musulmanlar. Bir hedefim de haridarym badyr, aýanda da inşallah belki ferhang bolsun. Biri de yine bir gurrunlardan zawjayn erheley namzatle bilsille toydan önce kan irtibat bağla verse men kan görýänler 1 ýyl, 2 ýyl, 6 ay uzak gudawal koymany der asl men öz tejrübämi wara söýmeýän. Nämeden çirim? Bula irtibat açmana ýaşa bilmeýär. Irtibat açanla toydan önce savulşýar, toydan önce ýadyýa bir-birinden. Ondan sonra men aljak diýär. Toyun kıyınçılığına cidamaya da. Ondan çirim bir ayın içinde, 2 ayın içinde caylaman uğruna düşmeli. Yeňil tutmalı toy, Hudaý Taala'nın ýanyna bereketli toy bolar. Yine biri de zawjayn bilsille, elbette men gurrun mufassalen geljek hefte gelýär. Şumat aksara talagy ki Türkmen sahrada bolupdy. Zawjayn bir-birini tanıyanak. Meni kezenanany getiripdin ödeýme. Şuun başlapdyn, o men näme zady hoş bolýanym, näme zady gynanýanym bilmeýär. Men nokta zäfim damarym bilmeýär. Men onu bilmeýän, näme zady hoş bolýar, näme zady narahat bolýar. Ohum zenana erkadan begendirjek bolup bir zat etýär, oň damaryna degýär, reginden gyn görýän zadymyşdyk. Ay maňa tohin etdi, talak diýip görýär. Ye zenana adamsy bir zat diýär, o ýokuş görýän zadymyşdyk. O ýokuş görmäň falan zat diýäkimde öýkelek gitdi, iki tarafta himayet edýär. Dugurlamaň oruna düşmeýär. Şunu menden ýadygar alyň. Zawjayn täze wagtyňyzda, täze toýadyňyzda äriňiz size bir zat diýse, onu yamarlykdan diýenak, seni tanıyanak. Bir ay, 2 ay geçelim fakat wagt berin bir-biriniz tanymana. Aýtmak gerek, şu zady men gyn görýän etme. Şu ýagdaý men gyn görýän, şu iwiçkin men gyn görýän, bu forum berhordy men gyn görýän diýip aýtmak hatman şert. Şuň üçin de kam nikala gurbany bolup açylyşyp gitdi musulmanlar. O yamarlykdan görmesin, bir-birine adama şanakdan görsün. Yine bir ýerde musulmanlar asl hedefim de şuň üçin toy etmek Hudaý Taala arka diýipdir. Haçan arka? Toydan arasda ýaşajak diýse. Jawan oglan zina etmedi. Nikah etjek diýdi. Nämeden çirim? Hudaýyň razylygyna. Gyz oglanyň sen hyýabanyny welmätel edip göwermedin. Her kimiň şehwetine esir bolsa bolsun diýip. Bir jaýlajak bolan belli bir şahsyň nikahyna daňdyň. Täke Hudaý hoş bolsun diýip. Hudaý hoş boljak bolsa da izinnäki urunlarda raýat edýäliň musulmanlar. İslami toy tutaylyň.
izi boljak bolsa, maňa boljak iş ýok siz haram toý tutaňyz bilen. Ýöne gülüp ýaşajak, awuz ýaljak gyzlar dargap gitmesin. Öz ballym şolar. Öýlenýän oglanna ballym. Goý şolar gülüp ýaşasyn. Toýda hoşluk etmeliler, gülmeliler, her näme etmeliler. Emma halal suratda. Men bir jawan oglanlar bilýän, destapka giýjeden anasyny ýanyna getirenni arak getir diýip musulmanlar. Nikam şo ey musulmanlar. Dinin ýarsyn tekmil etjek diýmem şo. Hemçinani kesen zinany intihab etmedin, äpperdin, hasfetdin, nikany intihab etdin, halal ýaşajak diýip izinni de halal boýulsyn. Hudaý Taalaň gaýratyny da göreň musulman dogollu. Ulukon meselemiz bizim film oýnaýarlar. Film berdar namahrem, şoňa onu saçyny açyp bir derýan kenaryna oturan bolup, bir jawan aglyna şon tafan bolup, ikisin şotada bir-birini irtibat baglap, o özüne bir film mejeriye 8 milyon hezinet ýaşan o. Yine de toy edilmeýän dip narahat bolýar. Şu hezineler gerek däl ey musulmanlar. Can başyňyza dönen, şu gerek zat däl şula. Hudaýyň hoşuna gelmeýär. Dogur ha ertek gün ikiňiz äär heley bolup ýaşajak. Emma o film berdar näme? Namahrem ki sen zenanaň saçyny gördü, sen zenanaň bedenini gördü. Nikaň bereketin aýryan zatdyr. Ýene biri talar meselesi. Bir zadyň keşeşi kän bolsa, şo zadyň furuşy döremesi kän bolar, şonu biliň. Bir zat haridary ýok bolsa, baglan galar özi. Talar günbegün känelýär öz ýurdumyzda. Nämeden çyryň? İçindäki fahşalar, bihaýaçylyklar känäýi musulman. Eýzenanalar. Bizim türkmenlerimiziň arasynda bir ferheng ja düşüpdir, elbetde mentek bilen aýtjak bolýan. Bizim zenanalarymyzyň arasynda bir zat ja düşüpdir. Talar diýenne 50 derset logt bolup barýar şoňa. Kullen ýalaňaçlanýa baryp şotada. Nerede itýär şonu? Ýalaňaçlanyp, üç könek bilen saçyny çykaryp ýene bir zat edip, erkoglan bilen gyzoglan gar begar. Şotadan laýwezende goýýar özüne de. Dünýäň her ýerinde bolsa da şonu görüwati. Bigaýratlykdyr. Hudaý Taalaň söýmeýän zadydyr. Men namusym gelakamda en namyny, göwsüni, saçyny, bilegini, goluny, ennam janyny gözläp durmaly. Men de şotada gülüp durmaly. Fe yasbiru fan-naru maswan lahum ve yusta'tabu fama hum minal mu'tabin ya Hudaý Taala. Sabr et dipdir bigaýratlygyňa. Sabr et günäňe. Fan-naru maswan lahum. O taglamaly bolar. Dünýede Hudaý Taala ey musulman peýgamberimiz gasam içipdir. Kän rawayatlar men aýdyp biljek wagtym dar. Hadis şerifede bir hormaty bolmasyn. Jontak edip goýmaýyn. Peýgamberimiz aýdypdyr. Hudaý bilen gasam içýän iki ýerde gülüp bolmar diýipdir. İki ýerde de aglap bolmar diýipdir. Dünýede gülseň, kıyamatda aglarsyň. Dünýede aglasaň, kıyamatda gülersiň. Talarda fikir etmesin ala adamlar, namusyn milleti hödürläweti. Gelip men bir Hudaý saklasyn, bir jawan oglan gelakamda bir gyz oglanyň en namyny 50 garp keyf edenden näme, gözläp keyf edenden näme musulmanlar. İffet hany, haya hany. Toyun bereketine aýryan zat. Araýyş edýär. Ýene bir delilden bir, talagyň delilleriniň biri musulmanlar, menden ýadygar Allahyň alyň. Talagyň ulukon delilleriniň biri, bir jawan oglan gelýär, talara girýär. Talarda görýär bir form hemme zady awadan, hatda talara girip çykýança zenanalyň gözü ütgüýär diýär, lens goýýar, çykarany aýrýar. Sonra bir jawan oglan talara girýär. Görýär, bir gyz intihab etýär, şo oynap duran kim şo bedenine aşyk bolýar, awadarlygyna aşyk bolýar. Sonra şonu intihab etýär. Alýa alandan sonra öýe gelýär, zindigi atdy boldy da, indi zindigi ýetmel, indi gelşew ýok. Görse ýüzüniň meňemamiş, görse otas beýlemişdik, putas beýlemişdik, sawyýa talak berip goýberýär musulmanlar. Ara ýeşdiýäni seni fakat bir zady ki seni zahirine görä intihab etdirýän zat. Şumal araýyş etmeýän zenalaryň bäri başy utýan ýeri, o Hudaýyň razylygy, Peýgamberiň razylygyndan daşgary bäri başy şolaň bir bordu bar. Näme zat?
şonu gurakamda bir nefer awadallyk diýip aşyk bolup alsa, sonra öýü gelse de şo gelşikde düwey musulmanlar. Öýü gelse de şo. Emme bir gyz oglanma talarda görüpdir. O ulukon bir hadaşan gyzy ýalak. Sonra geliyor yüzünü yazad etdi, yine bir zat etdi, öýe geliyor görse 100 tane ayıppa. Sonra da sawimanı durýar, däňmänne bir zatça görmeýär. Utanmaýar adam. Araýaşyň ilk bär başlaryň ulukon bagtynyň birdirey musulmanlar. Ne kadar adamın namazı geçiyor. Ne kadar adam narahat etdiğin yerde şu inham adam film alıptı, sonra remlerde, kompüterlerde amman guşisine zahire oluyor. Sonra her hilli tövbe ettim diyeni bilen tövbesi kabul olmuyor. Madem ki o hafızalardan delete bolmasa, hasf olmasa musulmanlar. Ne mi diyeyim belçileyi musulmanlar? Peygamberimizin hoşu gelen zada değil. Meriz adamlar keyif ediyor şonu. Koyup Tanrı Taala'nın rezasın niçtendir kılar din modda asın. Biz dindar dip yaşayacak bolsak, musulman dip yaşayacak bolsak, özümüz nikah ediyoruz, halal nikah, halal toy diýes. Bu zatlar raýat edilýän musulmanlar. Toyun bereketini aýyrýan zatlar. Oň magabelinde gaýtyp biz imanymyzy artdyrmaly. Bir wagt Hazrat Ali'ň bir gyzy bardy diye Zeynep diýerler ona. Hazreti Zeynep Ummu Kulsum da diýerler. Hazreti Zeynep Hazreti Ömer'iň zenanasy bolýasa ona. Hazreti Ömer'iň zenanasy bolýar. Hazreti Ömer'iň zenanasy bolandan sonra bir müddet sonra aýrylýar. Aýrylanda Dimaşykda bir obada jaýlanýar bende Huda. Şu obada jaýlananda Hazreti Ebu Bekr Musili diýip bir ähli keramet adam Gurrun Meryem'e bardım diye Hazreti Zeynep Hazreti Ali'nin gyzy bir ulukon muhterem zenana dip ziyaretine vardım diye. Şonda ziyaretinde duqam ziyaretin edebi diýdile. Bizim alamlamyz ziyaretin edebi diýdile. Şu dünyada kaşy diýri bolsa näjere berhord edip raftar etmeli bolşýalyk, aýrylanda da şonyal berhord etmeli. Ha, zenanany dünyada gözläp bolmaýşýalyk, menne kabrynyň ýanyna baryp, ýöne muhterem zenana dip şonu ýeri gözläp ziyaret edip dudum, hormat edip bir mezenne geçenden sonra gördüm bir hayvatly zenana kabrdan çykdy diye. Hazreti Zeynep'in ruhu müşta. Onunla Hudaý Taala ya bunayya zadakallahu ihtiraman ve adaban. Hudaý Taala sen edebin ihtiramyň artdyrsın. Sen gelip biz ýalak muhterem dip ziyaret edýän Peygamber men kakam babasy bolýardy. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da ulukon sahabalyň zenanalaryna ya öz famillerine barıp ziyaret ederdi. Ziyaretine qawzat ýöne bir zada deýinipdir. Beşşir hazihil ummah. Şu ummata barda buşlo, yani yaz innikiler bilsin. Men babam we şonuň sahabalary we şonuň oglan uşaklary şu ummeti qawwerýärler, mehabbeti var. Şeydide buşlo we ýene bir zat bilen gorkuz. Her kim ýollan qyşarsa, her kim ýollan çyksa, men babam hewere yaman görýändir, sahabalar da yaman görýändir, oglanlar da yaman görýändir diýdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın boğuzy, qyynçylygy ulukon zady musulmanlar. Eger bir nefer şarafet bilen, mal bilen hoşbaxt bolmaly bolsa, jamiýede kan adamlar aslyn erzeşi ýok musulmanlar. Onuň üçin gaýrat edeýliň. Taalaryň bir qysgaja gurranyna aýtdyk. İçindäki meşrubatyny, oňa meňzeş fasatlary, şoň üçin garar baglap tanyş bolup, sonra başga ýerlerde bolýany, ya oň içinde zenanadan film goýup, ya erkadamdan film goýup, sonra halwete çekilip, oň akslerini, filmlerini pejine goýup, olaňda içindäkiler öz bedeller millete ýaýrap, sonra da olan adamlar onu gıssap, gitmäke gıssamaldy, gıssap hotgoşy ederler bir taraf, oňa gelahamda namazy geçýärligi bir taraf, in heme bedeni görüp, sonra her hilli bahejapda bolsa, palanymy gördük de men saçyny gördük, ennamyny gördük diýdiripdi. Bu bir ulukon behaýaçylyk musulmanlar. Ýöne galan görüňler, muhim görüňlerken, dertler deken, bizim gadim türkmen zenanalarymyzyň da bir ulukon qissaleri bardy. Elbetde wagt tamam boldy, uzak gyja bolmakly bilen näse ýadadyňyz. Hazreti Hatijaň gurrungyny eşdeýli Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň gurrungyny eşdeýli, hatda bir jowan oglanlar otuşmak jelesede, faqat Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň toy etjek, hoş boljak. Şu Peygamberimiz hoş bolup öýneleriniň hormatyna menne Peygamber hoş edýänip gelip duran jowanlar we
Bişek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ruhaniyeti hoştur. Cahayınız darda olsa, musait yağday bolmasa da Hudaý Taala'nın giň cennetinde peygamberler bilen hoş bolup ýaşamak hemmäňize nasip etsin inşallah. Nefere bir elhamdülillah ötürler dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.